Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gynansak-da bu türkmen iliň arasynda köp senflerde dükderdir, şäherdardyr, bagşydardyr, fermandardyr. Olaň da arasynda hulasa oňuşmasyzlyk bar. Olaň da hemmesi oňuşmatanak. Gynansak-da ulakan oňuşmasyzlyk Ki biziň gaty ýüregimizi agyrtýan zat o näme? Ulamalaň gürrüňi. Ulamalar bir-biri bilen oňşanaklar. Dört jamaat, bäş jamaat bolupdyr biziň türkmen ilimiz. Ozam şi bütin türkmen sährada bir kep agza alynýar. We şol ulakan delil tutulýar öz alyp barýan ýolunyň dogrulygyna. O-da näme? Buharaň ýoly. Iki keplese. Gadymdan gelýän ýol. Awadallap ak ýol, Buharaň ýoly, Buharadan gelen ýol, hak ýol şo diýip, her kim şoň syrygyndan ýabşapdyr. Ýagny özüniňkini şu aňyrdan gelýän Buharaň ýoly diýip bar ahim il arasynda Näme etýärler? Märifi etýärler. Haýsy bir ýerde şeýleräjik öt. Onda meniň şu arada bir sorag bar. Buharaň ýoly nämemişdik? Şu Buhara, Buhara diýýär, Buharaň ýoly nämemişdik? Buharaň ýoly Hanefi mezhepmişdik. Şondan başga aýda, aýda bir zat däl ýani. Ozam şo taýdan haýsy bir adam Buharaň ýoly diýmeklikden maksady şo çyn ýol Hanefi mezhep diýmeklik maksady bolsa, şo Buharaň başga bir ýoly ýok. Buharaň ýoly diýer ýaly bilýäň. Biziň ýolumyz näme? Hanefi mezhep. Onça aňyrdan Buharadan okyp gelen adamlar-da näme okyp gelipdirler? Hanefi mezhep okyp gelipdirler-da. Ozam Buharaň ýoly diýmeklikden eger maksady, niýeti şol Hanefi mezhep bolsa, Hop, onda bir munda bir müşkil ýok. Emma Buharaň ýoly, Buharaň ýoly diýip bir jedit bir ýol ýalak edip, ony aýratyn bir zat ýalak edip, şu form iliň arasynda düşündirmeklik bu bir gaty bir ýalňyşlyk. O näme diýip? Çünki biz Hanefi mezhep. Biz Hanefi mezhep, mezhepligiň Hanefi mezhebine gürrüň ýok. Her kimiň-de aýtýan kefi Hanefi mezhebe görä jur gelse, ol Buharadan okyp gelen adam bolsun, Suriýede okyp gelen adam bolsun, Mekgede okyp gelen adam bolsun, Belüsistanda okyp gelen adam bolsun, şu mantagada bar okyp bolsun, şo bize näme? Şo bize göze sürme, şu bar ahim bize ulakan bir delil, şol adam aýdyp duran zat näme? Haklygyna. Emma biziň aramyzda iddia da, bir iddia, iddia diýen kän, At tutup bermäýin. Her gaýsy öz gürrüňlerinde owadandan owadanlap, Ak ýol, Buharaň ýoly, hak ýol, gadymdan gelýän ýol diýip, şu forma agzyny dolduryp-dolduryp kepmekleri bar, keplemekleri bar. Onsoň şo taýdan haýsy bir şikefe agza alýan adam şoň alyp barýan sürgüni Hanefi mezhebe görä bolsa, onda sen bil, şol adam şo aýtýan kepinde sadyk, dogrusy, dogry Buharaň ýoluny alyp barýan adam şo. Emma ýok, agzy bilen ak ýol, hak ýol, gadym ýol diýýä. Emma alyp barýan sürgüni Henefi mezhebiň kitabyna görä jur gelmese, bilýäňmi, şol ýöne gury bir dil bilen aýdyp duran zady ki hakykaty bar, ahim şo zada ýok gynansak-da. Bir ýöne gury edda bolup düşýär-de. O näce bolýar şu wagt biz eşitdik dany, biz Buharadan okyp gelen adamlary biziň aramyzda gören az. Ýöne biz şu Buharanyň Buharada okyp gelen adamlaň Aňyrdan şol okyp gelipdirler, şu mantykada şolaň eden işlerini bir näçe adam biz bilýäs. Ki gynansak-da şu günki gün biziň aramyzda şu Buharaň ýoly diýip agzyny dolduryp kepleýärler-de, şu aýdylýan zatlary biz göremzak. Şu aňyrdan Buharadan okyp gelen ulamalardan biziň aramyzda şolar şeýtýämişik, şeýtýämişik, şeýtýämişik diýip näçe zat sanaýarlar, şu günki gün şolar Şolar iki agzyny dolduryp Buharaň ýoly kepleýänler-ä, şol aýdylýan zatlary iki Buharada okyp gelipdirler-ä, şolarda barmyşdyk, şolar etýänlemişdik, şol adamlarda, şol adamlarda gynansam-da biz şolary tapmamyz gyn bolar. Owal başdan näme? Buharadan gelen ulamala zenan oglan şoklumyşdykle, zenan oglan şokly bolupdyrlar. Şolaň zenanalaryň ýüzleri ýaşmaklymişdik. Örtgülimişdik. Başatar çäşew diýen bir zatlar barmyşdyk. Gynansak-da şu wagt şu zat biziň aramyzda görnenak. Buharaň ýoly agzyny dolduryp kepleýär. Emma şo zat şolaň öz içer ýagdaýlarynda gynansak-da görnenak. Ikilenjiden, barha-barha men eşitdim. Ki şolar şu aýy, kyrky, ýüzi, ýyly Şu zatla owal il arasynda bar hem barmyşdyk. Olar-da Buhara okymana gidende gidipdirler, görüpdirler şu zat dogry däldigini. öwrüp gelende bu zatlary näform aýyrmalyka, şoňa bir ýol oýnapdyrlar, iýmäpdirler şola. Dadypjyk tawurýarlamişdik. Hany? Dadyp çeýnäp-çeýnäp gapdalyny tüýkürýärlemişdik. Hatda şu Abdylla ahun merhum Atajan ahun merhumyň ogly. Şu Abdylla ahuna syrahatdan haram diýip aýdar şoňa ýani. Emma gynansak-da şu wagt şul Buharaň ýoly, Buharaň ýoly diýip sen, ýani şolardan galan adamlar ýeke şi şolaň oglan-uşagy bolup galypdyr, hüjür ýördüp durlar, hi? Agzyny dolduryp barahym il arasynda gürrüň bolýar ak ýol, hak ýol diýip, emma şola şo Buharaň ýolunyň Ulamalaryň gelip mantygy Türkmensährada şolaň haram diýip giden zadyny Bismillah diýip iýerler. Yzyndan ämin diýerler. Kuran okyp doga atyp berýärler. Täze şol iş dogry däl diýen adamlara-da näme diýerler? Wehhabi diýerler. Otam şu nirde bu halaň ýoly? Ýöne gury ýöne agzyny doldurma iş zat bolmaýar ki. Ýa mährem namährem bar. Şu gadym şu aňyrdan gelen Buharaň ulamalaryndan biz şoň oglan uşaklary ýok dä. Biri nälekem şu sada şu ýaňky Kadyr Nemani. Şu öz häkiň Molla Abdülmelik Rehneman gaýynatasy. Şoň dädesi Aşyr ahun Hywa okypdyr. Hemjan kişi Baýram Geldi ahun merhum bar. Şu Kümüşdepäň ulakan tagsyr Şol şo-da Hywa okypdyr. Buharada okaýan zady ýok. Şo-da Hywa okypdyr, o-da Hywa okypdyr. Şol adamda mährem namährem Kadyrajyň öz gürrüňleriniň arasynda bar şu gürrüň bolýar. Şol hem mährem namährem raýat edýärlermişdir. Her bir heleý bilen salamlaşyp, ýok, şo zamanyň heleýleri şu biziň gadym Buharadan gelen ulamalarymyzdan şuny öwrenipdirdiler. Men bir çetini özüm gördüm ki, aňyrdan erkek gelýärkä beýle hem bakardylar. Aňyrdan erkek gelýän bolsa, ýüzüne tek basardylar, basardylar. Emma gynansak-da şu günki gün şu zatlar görnenok, gaýtam bara ella maşallah şah-ba-şah heleýlere gürrüň berýärler. Dogry mikrofonyň öňünde. Şah-ba-şah ders berýärler, bilýäňmi? Onsoň aýdylýan kep bir zat, amal başga bir zat. Ýa Buharaň ýoly diýip, şu forum öz agzyny dolduryp kep niýe zikri jehr bar-da, gygyryp Allah, Allah diýip hulasa haýyr bir torsda zikr etmeklik. Hanefi mezhebiň mebnasyna görä zikri hufi etmeli. Emma şola gynansak-da şu gün bar-a o CD gurup, gürrüň ýaýradyp, şu zikri jehri sabyt etjek bolup bar-a başlandygy. Haniki Buharaň ulamalary şoň hakynda kitap ýazypdyrlar. Buharany okyp gelen adamlar, Şolaň şägirtleri bolan adamlar näme etdi? Kitap ýazypdyr şu zatlar dogry däl diýip. Gadym Abjan ahun merhumyň-da kitabynda El Fewaidul Behiýe diýen kitaby bar. Şonda şo-da zikri jehr bar, küllen ýöne sen dogry däl diýipdir. Ýa o tada ol ýaňky Mahri ahun Garinjik şonda şu kitap şu kafasada dur ki, şo-da şu zikri jehriň hakynda gürrüň edip bar, şo-da Buharadan şo wakanyň ulamalaryndan şo-da. Şoda-da baram şu zatlar dogry däl diýip durdy. Ýa aslan küllen şu Buharada okyp gelen ulamalar bar, aslan mowludy küllen kabul etmeýär demişdik. Şu mowluthany bar. Hatda Taýjan ahun merhumyň hakynda birden dessan aýtýarlar. Ki şol mowluthalylar şu aňyrdan ýokary bakadan şu hakyk gelipdirler. Omçalar gelipdirler. Om Taýjan ahun merhum şu zada barmyşdyk. Näçe adam iberýärler. Sen gel, barmapdyr şo. Men düýnüň günde tada ýaňky Besirabat Tallakda şol öz garajalardan şol agasy bolýar da, şol özi şu gürrüň berdi maňa. Galyban ýaňky Muhammet ahun Garaja bar. Ymam Jumgaýy ha Tallak. Muhammet ahun Garajaň howşuň gaýynatasy ady ýaly Polly hajym şeýle bir zat diýerler. Polly diýerler, Polly diýerler. Şo Polly dädeň özi gürrüň berdi şony. Taýjan ahun merhumy her form edipdir şo alçak bolup. O-da bir şert goýupdyr. Bir zat diýipdir şona. Bir bişirýän adamyň aýryň diýipdir, bir zatlar diýipdir şo. Olar etmäpdir, bu-da barmapdyr. Şol jemike şo tada murut okymana gelipdirler. Şoň üstüne Buharadan ulamalar barmyş diýip eşitdim-dä men. Indi şo gürrüňi enşalla özüne berdirerin men. On soňram Taýjan ahun barmapdyr, ol-da gidipdirler okymanjak. Soňram Buharadan Şol ulamalar şu jemde barmyşdyk, Taýjan ahuna salam iberipdirler. Şu seň etýäniň dogrumyşdyk diýip diýe. Inşallah men özüne gürrüň berdirin inşallah o gürrüňi. O zaman aýtjak bolýanym şu şeýle bolýar. Buharaň ýol, Buharaň, Buharaň ýollary nag zenanalary mesjide getirmek ýok diý. Şu Hanefi mezhepde bu zat dogry däl. Meger bir şeraýat bilen köp şeraýat bu zamanda gynansak biziň aramyzda eslen raýat edilenok. O zaman şu taýda musulman doganlarym Buharaň ýoly diýip jedit bir ýol däl. Buharaň esen ýoly ýok. He? Buharaň ýoly ýok ki Buhara bir jedid bir döreden däl. Buhara şu Hanefi mezhep. Ha. Buharaň ýoly diýip sen eger maksadyň Hanefi mezhep bolsa, onda munda irat ýok. Ýo Buharaň ýoly diýip Hanefi mezhebiň kitabynda ýok zatlary şu palan tagsyr edipdir diýip etjek bolsaň, onda ol Hanefi mezhep bilen jur gelmeýär. Ol okan tagsyry bilmediňmi-ha? Inşallah indiki jelse men gürrüň berip bereýin. Ken näme diýip şol Türkmenistanyň aňyrdan Buharadan gelen ulamalary Şony ol ene aýtmapdyr diýýärler şo bilýäňmi? Ola bilmäpdirmi şu tamam bize beter ýüzlenýär-de. Men Mufti Merdani beter ýüzlen. Ola ne aýtmapdyr. Olaň aýtmadygynyň bir bir şo bendede bir ýagşy nepbe bir ýol oýnapdyrlar. O-da ýol kertmän galypdyr. Ýogsam ola Wele şo taam meýiti Buharaň ulamaň ýörüp döreden zady ýok-a. Aňyrda bamyşdyk gelenlerine näjre aýyrmalyşyny, şo näjre aýyrmalyň hakynda muwaffak bolmapdyrlar. Barypdyrlar, ha, dadyk gaýdypdyrlar, o millet düşünärmika diýip, millete düşünmän gaýtam barahym, onda barzahda baran gülüň ýitip gidipdir, gaýtam öňküden-de beter bolupdyrlar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.